Dini bileni. 5 şerti beýan kıl. Musulman bolsaň. Ýöriýsen Muhammed dini bileni. 124 000 peýgamber ötdi. Her bir ümmet sany bileni. Arzuwanlar gider gaýgy keşigine. Giýjeler ýagtylar göwher ışygyna. Al-hatam maşlar cennet ýyşygyna. Jomartlar geçerler nany bileni. Sap gurup huýur-guýullardan gözledip saýlapalar her birinden hezledip bragatyn çar tarapa hızladyp şehitler geçerler gany bileni. Roza hem demingdir, namazyň çıragy, zekat hasabyňdyr, imanyň ýaragy. Bugün bırat dersen, magşar gün bırak, şekerler gızıllan, zini bileni. Magtım gül mestan, aşk camın içer. Kim acel elinden, gutular, gaçar. Sırat köprüsünden, salamat geçer. Haka gulluk eden, canı bileni.